Lewap Sevtiniň howpsuzlyk edaralaryna büdjet işgärleri, mollumlar, talipler bilen martyň soňky hepdesinde we apreliň başynda ýörüýte ýygnaklar tapgyryny geçirmek barada ýokardan buyruk geldi. Bu ýygnaklaryň esas temasy terrorçylyga garşy göreş. Russiýada okuyan türkmen taliplerini basymrak ýygyna getirmek barada bolar diýip Azatlygyň habarçysy hukuk edarasyndaky çeşme salgylanyp habar berdi. Bu maglumat 22 martda Moskwanyň eteginde bolan ýaragly hüjümden soň yerli ýaşaýjylaryň Aşgabatdaky Rus elçixanasynyň öňüne gül çemenlerini goýmagyna ruhsat berilmeginiň ýa-ýanyny geldi. Orient neşriniň ýazmagyna görä, Rus halkyna duýgudaşlyk bildirmek üçin Russiýanyň Aşgabatdaky elçixanasyna köp adam geldi. İlkinji bolup gelenleriň arasynda vice-premier, Türkmenistanyň daşary işler ministri Raşid Meredow hem bar. Türkmenistanyň akkrediterlenen diplomatik wekilhanalaryň ýolbaşçylary hem ýaz günlerini Rus kardeşlerini gollamak üçin Russiýanyň elçixanasyna geldiler. Şeýle-de Orient adamlaryň Aşgabatdaky Rus öýüne gelip bir ýerde öz akymlaryny dören ýadygarlygy ýas lentalar bilen baglanan çemenleri, ýumşak oýunjaklary getirýänliklaryny habar berdi. Azatlyk buradan Russiýadaky howpsuzlyk şertleriniň mundan näweýlek yaramazlaşmagyndan alada bildirip türkmen häkimetleriniň bu ýurt bilen aradaky howa gatnawlaryny wagtlaýyn ýatyrmak, Russiýada okuyan türkmenistanly ýaşlaryň okuwlaryny howpsuz ýurtlara geçirmekleri barada tagalla edýänligini habar beripdi. Yerli çeşme Rus elçixanasynyň öňüne goýulan gül çemenlerini esasan etnik ruslaryň we goşur aýatly bolan adamlaryň getirenligini. Şol wagtda bu täzeligiň adamlary mundan öň bolan betbalçylykly wakalardan soň öňelnen raýdaşlyk tagallalaryny ýatladanlygyny aýtdy. Soňky maglumata görä Moskwanyň eteginde asuda adamlara garşy guralan ýaragly hüjümde adından 137 adam ölüp 180 adam yaralandy. Türkmen ýolbaşçylarynyň Ataly ul Berdimuhammedowlaryň bu hadise bilen bagly Rus halkyna bildiren gynançlary Türkmenistan Altyn asyr saýtynda çap edildi. Emma döwlet elçiligindäki telewizionyada halka ýetirilmedi. Şeýle-de adatça bolşaly türkmen medeniýeti Moskwanyň eteginde bolan hüjüm, adam pidalary barada yerli halka anyk maglumat bermegi zerur hasaplamady. Synçylaryň käbiri türkmen häkimetleriniň şunuň ýaly wakalarda hem umumy adamzat gymmatlyklaryna eýerip öz oňyn bir taraplyk durumuna laýyk hereket edip bilmeýänligini öňe sürýär. Aýdylmagyna görä, Aşgabatdaky Rus elçixanasynyň öňüne goýulan gül çemenleri häkimetleriň buradan 24 fevralda Ukraina elçixanasynyň öňüne gül goýan adamlara garşy gören gorkulma çärelerini ýatlatdy. Rus konsulxanasyndan tapawutlukda suýulyň 24 fevralynda paýtagtdaky Ukraina elçixanasynyň öňünde gül goýmakçy bolan bir näçe türkmen raýaty tutulup bir kararlyk we köpetdag etrap mahkama bölümlerinde soragy çekildi. Olara jerime salyndy. Mundan beýlek bu hili tiýatry hereket etmekçi bolsaňyz türme basylarsyňyz diýilip haýwadatyldy. Ol adamlar Putiniň Ukraina garşy baslan rehimsiz urşunyň pidasy bolan Ukraina çağalaryny, enelerini we garlaryny ýatlamakçy bolupdylar. Diýip yerli synçy Milli Howpsuzlyk Ministrligindäki çeşmelerini salgylanyp aýtdy. Russiýa, Ukraina bilen bagly wakalardan başga türkmen häkimetleri yerli wakalar bilen baglykda hem raýatlaryň ol ýa-da beýleki meselede bildirjek bolan duýgudaşlygyna mundan öňem gadaganlyk girizipdiler. Bu gadaganlyk hususan raýatlaryň kyn ýagdaýa düşen ýylleşlerine bildirýän raýdaşlygynyň öňüniň baglanmagyna görnýär we köp sorag döredýär diýip synçy aýtdy. Masal üçin 2020-nji ýylda bolan ýel tupanynyň soň Aşgabatly, Daşoğully we Marly telekeçileriň öz güýçleri bilen ýygnan kömek ýüklerini Lewapda ejir çeken adamlara eltip bermeklerine ýol berilmedi. 2021-nji ýylda bolsa Daşoğully etnik özbek ýetkinjigi Süleyman Tursunbaýewiň ýaz günlerinde hem ýaş pelwanyň ýaz çärelerini goşuljak bolan adamlaryň öňüne almak üçin bir çäklendirmeler giridildi. Moskwanyň eteginde bolan hüjümüň pidalaryna duýgudaşlyk bildirjekleri resmi ruhsat berilmegi Aşgabatly synçynyň pikirine görä resmi Aşgabatyň we Hut Berdimuhammedowlaryň açyçan Russiýa tarapdar siýasaty gol ýapýanlygyny görkezýär. Lewap Sevtiniň hukuk goraýjy edaralarynyň birini işleýän çeşmäniň anonimlik şertinde beren habaryna görä
vilayetin polisiya, milli howpsuzlyk edaralaryny, büdjet işgärleri, mollumlar, talipler bilen martyň soňky hepdesinde we apreliň başynda ýürüýte ýygnaklar tapgyryny geçirmek barada ýokardan buyruk gelipdir. Bu ýygnaklaryň esasy temasynyň terrorçylyga garşy görüşmek, Russiýada okuyan türkmen taliplerini okuwlaryny gutaran destine Türkmenistany çağırmak hakynda boljakdygy duýduruldy. Dip Çeşme aýtdy. Şeýle-de Çeşmeňiň tasdiklamagyna görä, bu ýygnaklarda Moskwadaky hüjüm bilen baglykda raýatlaryň dini radikalizmden daşda durmaklary, dini radikallaşmanyň arkasynda we Rus paýtagtynyň eteginde asuda adamlara hüjüm edenler gollamakda günwatar ýurtlarynyň mümkin bolan ýa-da belli bir derejede bolup biljek rolu barada gurrun etmek tagşyrlypdyr. Terrorçylygyň hakyky sebäpleri we ondan gorunmak barada raýatlar bilen açaçan gurrun etmegiň metdugutda has köp maglumat bermegiň deregine türkmen häkimetleri ýene ähli zatda Moskwanyň görüldüsine eýerip günwatary günäkärlemekçi bolýarlar. Internetiň ziýan hakynda gurrun edip raýatlary gorky astynda saklamak isleýärler. Dip anonimlik şertinde gurlaşan synç aýtdy. Maglumat üçin aýdylsa, Rus resmiýleri 22 martda Moskwanyň etegindäki Krok City Hall konsert zalyna edilen hüjüm bilen baglanşykly 11 adamyň şol sanyna 4 sany erkegiň tutsak edilenligini habar berdiler. Türkmenistanyň metbugaty bu hili habarlar şol sanyna hüjümde aýyplanyp tutulan adamlaryň gynalşy barada berilýän maglumatlary ile ýetirmeýär.